Musulmanların mukaddes Ramazan ayının tamamlanmağı bilen şuun Türkmenistanda orada bayramı bellenilip geçilýär. Lebap vilayetinde habarçylarymyz 21 aprelde Sevitin meçhitlerine we gonamçylyklarına baran adamların sanynyň juda köp bolandygyny aýdýarlar. Aşgabatda käbir gurply adamlar uludan sadaka berýärler. Döwlet medeniýeti 20 aprelde Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň orada gutlawyny çap etdi. Sede adamzadyň ýokary ruhy ahlak gymmatlyklaryna ýurulan hemde halklary birege baglanşdyrýan mukaddes orada bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezidentiň türkmen halkyna iýberen gutlawyny çytyrlady. Şuun irden Lewabyň baş meçhidine we ondan başga-da 4 sany kiçirek meçhidine bayram namazyna baran adamlaryň sany köp boldy. Gonamçylyklara bolsa ondan köp adam bardy. Irden sagat 7-8-30 aralygynda gonamçylyklarda adamlaryň sanynyň juda köpdigi sebäpli olarda ayak basar ýaly ýer ýokdy. Dip Sevitdäki habarçymyz 21 aprelde aýtdy. Gonamçylyga baran adamlar öz enatasyny, dogan garyndaşlaryny hatyralap, olaryň mazarynyň başynda aýat okap doga dile etdiler. Habarçy Türkmenabad şäherinde bayram namazyndan we gonamçylyklara edilen ziyaratlardan soň orada bayramny uludan belläp sadaka berýän adamlaryň göze ilmeýändigini aýdýar. Her kim orada bayramny özüniň ýakyn dogan garyndaşlary bilen belleýär. Ykdysady kynçylyklar sebäpli eklenji agyrlaşan adamlaryň köpüsiniň saçak ýazyp sadaka bermäge we öýlerine adam çagyrmaga maddi mümkinçiligi ýok. Dip habarçy aýtdy. Aşgabatda habarçymyz hem ýerden okulan bayram namazyna baran adamlaryň sanynyň köp bolandygyny aýdyp, köp hojalygyň çapady, çörek bişirip, goňşy golamlaryna paýlandygyny habar berýär. Barly gurply adamlar uludan sadaka berýärler diýip, ol sözüne goşdy. Bu aralykda TikTok sosial ulgamynda paýlaşylan videolaryň birinde hem tahyýaly ýa-da papakly ýüzlerçe adamyň Aşgabatyň Parahat etrapçasyndaky Hezreti Omar meçhidine girip barýan pursadyny görse bolýar. Ay sene namasy esasında kesitlenýän we her ýyl dürli senelere düşýän Ramazan aýy bu ýyl Türkmenistanda 23 martyň säher bilen başlandy we 20 aprel gijesine çenli dowam etdi. Döwlet başlykany türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramyny 21 aprelde bellemek baradaky permana 13 aprelde gol çekdi we bugün dinç güni diýilip elan edildi. Türkmenistanyň edary kärhanalarynyň aglabasynda şenbe güni hem iş günüdügi sebäpli ertir köp adam işe çıkmaly. Adamlar ertir hem dinç günü edilen bolsa, maşgalamyz bilen ýekşenbe gününi hem birleşdirip 3 gün dinç alardyk diýerler diýip Lewaply beýleki bir habarçymyz aýtdy. Bellesek azatlygyň habarçylary soňky ýyllarda ýurtda Orada aýynda meçhitlere gatnaýan, tarawa namazyna barýan adamlaryň sanynyň köpelýändigini, adamlaryň arasynda agyz beklemek meýilleriniň ýokarlanýandygyny we agzaçar sadakalarynyň adamly bolýandygyny hem habar berýärler. Geçen aýyň ahirinde Marda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli synçylaryň bir näçesi Orada aýynda ilat arasynda din meýilleriniň artmagyny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglanşdyrdy. Şonda olar yerli oradaçylaryň arasynda diňe nahar üçin agzaçar sadakalaryna barýan adamlaryň bardygyny hem aýdypdylar.